Hormatly Mavlen Savat Hanuli, hormatly davara gatnaşçılar, hanımlar ve cenaplar, näme ilkülen Қазақстан Республикасының президенти Doğan'ın Kasım Жомарт Кемелович Tokayev söylem Қазақстанның ähli halkına Türkmen vekiliyetine belirlenen dostluk oyam goňşy ýurda gelmäge iyi bolan hem çaqylygy hem de mihman söýülýär üçin hem minnetdarlygy bildirýär. Hem hakykatdan bir gözbaşyny asırlardan alyp gaýdýan Türkmen Gazak dostlugy her ki wagtda has hem berkeýär. Hem islenlik döwürde de Türkmen hem Gazak halkly iň bir ýakyn goňşy bolmak bilen bire uly hormat sarpa goýýar. Bir hoşniyetli goňşylyk hem gatnaşyklaryny saklayan, özlerem düşünmek değerlerini eğren hem doğanlık halklarlar. Ne? Pehim Paykas ummani mağtumuli Pırağı milline akıllar şahirimiz 300 yıllık toyu münasibetli Қазақстан Respublikasının payitahtı Astana şehrine Mağtumuli Pırağı'nın heykelinin oturduğum olan doğanlı evveliliğini hem de miremeliğini görküyor. Mağtumuli Pırağı'nın heykelinin asrına olan Türkmen hem Kazak halklarını onu da yazı sahili hem de çevir hormat koyan ehli adamlara hem tüy sürekten hem minnetdarlyk bildir yani. Hem mağtumuli goşguların hem izahı dostluğun vasf edilşi ýaly birine supranın başına yakynlamy hem ýürekde şunu bilen hem ağzy berem Taňry ber diýen ajaýyp pehimden ural büyük hem insan hem başyny başlaýar. Hormatly dawara gatnaşylar. Kadırly hem dörejlik işgärleri. Bir Türkmenistan'da 2024-nji ýyl hem söz saadymyzyň dowlunyň 300 ýyllyk hem münasibetli pehim Paykas ummani Mağtumly Pırağı diýip elan etdi. Golaýda bolsa biz Aşgabatyň ajaýyp günjeginde gojaman köpetdaň bir eteginde Mağtumly Pırağı medeni seýle hem toplum hem Mağtumly Pırağı'nın heykelinin şehrinde dünýäniň gornukly hem şahsiýetleriň heykelini başyş dawarasyna hem geçirdi. Hormatly adamlar. Türkmen hem Gazak halklarynyň näme köp asyrlyk taryhy, ýakynlyk, has hem baglaşdyrýar. Gazak doğanlaryň hem geçmiş taryhyny serdarlyk onu dörejilikde ul iyi goýan hem şahsiýetleriň biri ol kompozitor. Şonu dombra hem saat Kur'anyny hem Gazak halkynyň milli aýdymlaryny ýerine ýetiren bir odan hem Kurmangaly Tahir Baýoğlu'nun heykeli hem payitahtymyzy Mağtumly medeni seýle hem toplumda hem oturmagy medeni hem gatnaşyklamagyň tarihi gatlaryna hem uzap giden hem köklaryň hem bardygyny görkezýär. Ýa hem men bellek geçişmärikine bir kitapçamyzy on birinji hem ketirdiğinde de heykeli görüşüňiz ýaly hem görkezýär. Gelecekte Aşgabatda şunýaly görnükli Gazak şahyry Abay Tunanbaýewiň hem heykelini oturtmagy bir gözeginde tutýar. Hem görüşüňiz ýaly muňa hemme döwürlerde bolar. Asnysykly, ýakyn hem gatnaşyklary saklamakda, medeniýetiň, sağlygyň, şoğuryň hem umman dürüjülüň bir ul hem orunyň barlygyň hem ýenrede aýlyň hem suwutnamasydyr. Ýakyn Astana şäherinde ýokary, onda guramaçylykly geçirilen Türkmenistan, Gazakistan
Respublikundaki medeniyetim günleri iki devletin arasındaki katnaşıkların has hem üstünlüğü bu. Üyed olsa hem vaka hem öğürlüğü. Neyme Nusavi şahimiz Maktumul Pırağı'nın oşkularıyla insan kalbine dürüyen acayip duygular. Öyle hem aydın bir yanı hem tapıptır. Ol dünya bir Türkmen halkın edebiyatının değerli iyi hem Türkü hem dilli edebiyatının hem bağlısmanı. Ol hem koşun şahsiyettir. Bir akıllar hem gelecek ki nesillere kaldırın bayem edebi mirası bugüne ummadamlar kımmattığına da öğürlü. Yadır ki öğürdü hem. Kazakistanlı tercümeçilerdir şahirin, Maktumul Pırağı'nın ağuşkularını, Kazak diline tercüme edip okucular hep yetiryanlıklarını. Şeydim Oğuz Khan adındaki Türkmen film birleşiminin hem dürüzülük işgallerinin Kazak kardeşleriyle birlikte Kazakistan'ın dürlü sevitlerini Maktumul Pırağı'nın ömrünü hem dürüzülüğünü başladan ismim düştü ile adlı hem dokumental filmi hem surata düşürenliklerini. Ayrıca hem elbette buysan sürenmem belirlemek isteyer. Bir Maktumlu'nun edebi mirasını öğrenmekte, vaat etmekte, bitiriyen hem hizmetleri için hem Kazakistan'ın edebiyatçı alimlara, yazıcı şahirlere, sunut hem ustadlara da hem tüz yürekten minnettarlık bilirler yani. Hormatlı adamlar, hormatlı davara katnazlar, hormatlı mağulayan saat kanunlar. Fırsattan peydalanıp neslinin ekliğini Astana'da Maktumul Pırağı'nın heykelinin asılmağı münasebetli yendirerek hem kutlap Kazakistan'ın hem hormatlı prezidenti Kasım Jomart Kemaloviç o hem bir Kazak halkına Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti Serdar Berdimuhamedov'un hem de Türkmen halkının adından size tüy sürekten hem minnettarlığımızı bildir yani. Bir heykelin açılmağı esası iki halkın arasında hem dost, doğunluk katnaşıklarının has hem bir tuktolun yanının birine hormat koyup esası ata-babalarımızın kımmat hem vesiyetlerini hem duam hem bolyanın ağının hem nişanını da öğürlü. Hormatlı adamlar. Koy Türkmen, Kazak dostluğu baki yaşasın. Sağ olun.